Ýa-da, salam alaýkum, hormatly adamlar. Garaşdyr, baýyk bir taraf ýurduna daýym. Täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan, watan habarlary. Gepleşmäde başlaýar. Garajda da baqi bi tarap turkman saan dörutmada xurmatli prezident bada arqa daagli serdar madan parasatli yorbaşalagana alnip barliyan eşir bir qarar dörutmana tədəy ya manan qalqanışı dörunu münasib yürürgörü bilan üstünlük bora uaşanaya münun şeyrədini kheptayang dugu tutuş 15-nji awgustda Awada Milli Täýinçilik Gurunyň Kongreslar merkezinde deňde çykarylan bolmadyk ösbäriýän döwletleň uly ministrlarynyň derejesinde näme sagat öz işini başlady. Forumyň işiniň öňe sürýetinde Kongreslar merkezinde eýwanda elektron görnüşindäki ser gurulýan. Onda deňde çykarylan bolmadyk döwletleň mümkinçilikleri hemde de ýurdumyň uly kommunikasiýa toplumynyň gadanyny üstünlikleri Bilelikte resmi suurta düşmek davarası tamamen ondan son, masakhat öz işine başladı. Turkmenistan'ın başlanıcı Birleşen Millet Urumutu'nun huvunnarlığında Urolon Forum'u 40 uğrayı duğrutun, hem 30 uğrayının vükiliyetleri qatnaştılar. Hormut Prezident Fyrdar Berdi Muhammedov Forum'da sanlı ulu omar Düýdüň we beýleki wäkiller mähribanlap Türkmenistanyň başlygy bilen Birleşen Milletler Guramasyň hownalaryna çyrylýan diňeş halagat bolmagy üsperen döwletleriň uly ministrlarynyň maslahatdan gatnaşmaga karardy. Şaqlagy qäwurdyny üçin kemele minnetar bolardy. Büyü formu 30-dan hem köp devletlerden ulu idaralarının yol başları ukelçilige diyalar. Şelik hem xalqari qurumalarının maliyya institutlarının bilirmenler bilirleşiginin oğunlar çatının ukelçilatları qatnaşayalar deyip, Xormat Prezident vada Serdar Berdi Muhammedov, qatnaşajilan şeyli ukelçilik lüdümü Türkmen sana vurun xormatun, yurdumdan ulu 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 ulu

Maýa oýmy işiňiň höwesenirip belli derejede tutuş ähli mümi, geýo ykdysady urgama täze maňa mazmun bermäge ukyp dur diýip, hormatly prezident we wiza ýyllar mesele beledi. Şu nukdaýnalardan täze uly merkezleriniň mümkinçilikleri ören ullary Uluru egirt giyinişlikleri adam mümkünçlükleri çekiliye, düyüplü mayi uyumları goyliye. Bulun kemisi ulu ulamini dünya iqtisadiyyatini üfürmün, hirikat enerjisinin bir urmagi mümkünçlük dörü diye. Yurtlar bilene sevitlen arasana ki, üfürş dipkin naki tapatluklardan, kemisi tarapayini peselmeginnini, ve çökmeginnini,

Bu üstünlükleri kanuni yazıda gönmek olan Türkmenistan'ı ekli mumi ulu ziyaloğunu özününün başlangıçları arkayı katnaşmanı peteltmedi. Bundan başka da bizden yurdumadı onu güyüşlendirmeyi ve giyinirtmeyi, tede anıq tatlamaları ve meyil namları ben baylaştırmayağı tayyardır deyip devlet başlarımıza itti. Ve şununla bağlılıkta birleşen milletler kurumasında ulu ulumunda dengda çıkarlığı bulmadık devletliğin bekfetlerini korumağı birleşen milletler degişli ýöredirli iş alyp barjak ýürüte iş töpörni döretmek barada hi mesela etdi. Şöle hem Türkmen tarapy baş assambleýanyň deňiz şaharyna tapyrmadyk üst barýan ýurtlaryň ähli mümmi uly hyzmatdaşlarynyň ösüşini we ony puwtolanmakda ornä ýokary normal hakyna hi rezolýusiýany işläp taýýarlamagy, giýişmäge wagt Naqtarsi ari shul ritmina ma bidin durutamidin beklitlarni ungu surmagi nitejili itargi vermagi, degisli metarilani ekhmiyatini achibur kodmagi, we oluru dusunmagi yardin mirar. Duniya birilashiginin oluru chodmagi, iyerianini gor kodmagi ukibli volur. Turkmenistan'a barit min amanı tayarlamağa giyirşmaga tayyardar. Eyaqli niticeli teklifler ve başlanışlar üçünü açıqtır deyip, Xormat Prezident Serdar Berdim Fahmet Faiti. Ve şu başlanışlarını qorlunca qorlunca bir qorlunca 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 Şuýa maglagyň dowamyna diýen hukuky ýerleri beýleti we haqiqy hyzmatdaşlyk esasyna ählümüm we uly akymlaryna strategik çelgileri we goşuşmagy iler tutulýan urlaryny kesgitlemek zerur bolýar diýip hormatly prezident bolan nötdi. We şu forumyň gabulyň we tekliplerini Birleşen Milletler Guramasynyň deňde şyhrat bolanlyk üstü barýany 2024 ýyly geçirilmegi gözüň 3-nji masalyna taýýarlyk görmegi esasyny anam bilirdi. Sonra forma qatnaşıcıları Birleşen Milletler Urumatının baş sekretari Antonio Guterres'in iyiverin xatını dinlediler. Bu xatı Birleşen Milletler Urumatının baş sekretarının oranmaları ve az ötün devletler. Dengiz şıxalıqası bulmadık ötüp bariyan devletler hem de ötüp bariyan keçi adı devletler boyunca yukarı Fatima Sanlı Urumar Kılıqıdı.

Beýlenşi ýaly uly ulumynaky ara baglanşyk ähli ýurtuny geljegi. Aýratynyň söwdanyň nyrhyny petetmek we ähli mümi baýdarlary ýeli ýeterligi gowrunmak babaty deňde çykalyga sebäp bolmak döwletler üçin möhüm ähmiýeti eýdir. Sonra Birleşen Milletler Urumasyny baş sekretarynyň urunmasary we ady ösen döwletler deňde çykalyga sebäp bolmak ösüp barýan döwletler kimde ösüp barýan kişi ady döwletler bolsa ýokary wekili Fatima Söwerli Olu forumu sanlı uluğum arqalı qoşulub kəmdə yığınanlar müərəkləb, şuqun qaçılan forumda çıxış etməngi özü çünə ulu xorumu tonu verədi. Bagada kadu shun yukhul gurema chuk tira jatina ngu ipchina dila prezident fada Ferdar Berdim Muhammed fa Uwe Turkmen saan ngu hukumetuna tuyi thiroktun khushalik bilirib Berlashan milletar gurema thun ngu yukhul wudi berlashan milletar gurema ulu ulu durnuklu ulu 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 ulu

Ispar yana yurtlary ýaşar döwletlerini aýdylary hyzmat taşana we gollowna bel baglamak bilen bilelikde ki taýdanlar arkaly çökkünlikli ýagdaýlara garşy durup biljek ýokur heli we durnukly ulug düzmini döretmeler. Ulug düzmini ki täze maýy goýum taýdanlaryny gollamalar. Umumy gidepler çödmek üçin sebit hyzmat taşana giňertmeler. Durnukly ulug hökmüne demir ýolun artyk maşyklaryndan peýdalanmalar. 2030-njy ýyla çene döwürçene durnukly ýetişiş

Watanyma da Urova wata öýdara hyzmat taşy hem de üstäşäri ýük taşymalaryny we ýoruwçy gatnaşyk ulany höwesendirmäge ygrarlydygyny iýiş üçin täsirleýär. Beýik ýüpek ýolny dikeltmekde Merkezi Aziýanyň Xadyr diýen sewtiniň ýurtlar bilen goňşy sewtlaryň arasyny sewdany ösdürmekde strategik ähmiýeti eýip urany. Gadagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýoly iklimiň ýurtlarynyň arasyny ýük dolanşygyny üçin täze mümkinçilik Şelekimi xədər kvaqtı xədər dinlərin üstəbən çı üstürləyən xıtay qadağıstan, Türkmenistan, Azərbaycan, Gruziya, Türkiyə, Evropa ulu qorunan, Evropa, Kavqada, Azi uluqan çı, Türkmenistanın üstündən geçiyən, Trasika xalqarı ulu geçirgətənən mühüm Çıxşı dəmlər Türkmenistanın birləşən millətə rolmasının uluq məsələlər bəncə, əxlümumi diyaloq var dəqi, pikirin başını bir vormaqləni, bu uluqamda xalqqara xilmataşıqa, sallamlı qoşund qoşundu onu belədələrəm. Forma gatnaşyjlaryň umumy pikirini görä dünýädä käýt çalşyrmaly geosiýasi ýagdaýlar bilen bagly. Maýsagdyň meýdan şahsy ýurtlary uly urumyny hyzmatlaşy üçin täze mümkinçilikleri açmagy, kabul edilen öňünçüdükler we maýsagatlar bolsa, durnuklu ösüşe we öwrelere gatnaşyklara ýardam edär.

Merim Urşiyali bu formi bidin yurdumuza geçirmek başlanacı Turkmenistan tarafından ünü törle, hemde Hem de Birleşen Milletler Urmasının baş asambleyi tarafından 2021. yılda kabul edilene kararnamada berkidirli. Bu teklifin der vaysa dürün taraplary bilen täsirlemeli. Çünki uly ulgamy dünýä ykdysadiýetiniň esasy ulardan biri hem de dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň durny we deň agramalygyny gönlüni täsir edýän ähli mümmi durnuklu üçin möhüm şert bolup Paraxatçılıq süýjülük öňüň bir tarapy hem-de netijeli halkara hyzmat täşkil ýörelerini esasen ýa-da daşary tiýatry urny ygrary bolmak bu urda öwrelere gatnaşýan meselelerini, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki Awrel Guramalaryň şäklerini ýeşiň urny eýlep, Sewit we Transkontinental möçürde köp şäkli utgaş gülýär. ulug düzmeni kemal etmek üçin başlanyşlary öňe sürýär. daşary ýurtda ulary Bulunhemçe ehrli yurdlarym uly halyklaryna janajan beghetlerini like keri hemde ehrli umumy awdanyşlaryna urwaş şan möhüş şunı maksatlarına xizmet edýär. Şegerdeki formamy muny aýdyn süwutnama soraň. Şerihimi formul çäklerinde türkmen sahanyny uly köller bilen birnäçe daşary ýurtlaryň uly kölleriniň arasyny iki taraply ýygnuşyklarga çyrylyň.

Duşluklara qatnaşıcılara ministerlara masadanın <imitation> ehmiyeti vardı aydıp, formunu xalqarı masadanın geçirliyen merkezi hükmünü, Türkmen sahanın derecesini putolunurun onu belediler. Bunun özü hürmet prezidenti Serdar Berdi Muhammed Van Baştonoğunu, amala aşırlayan açıq kapılar siyasetinin üstünlüğü eivoliyan onu aydınlık bilen gorkuziyy. Xadarın ekologi taydana arasa kenarına duşu geçirmek bardaqi, çözüldün qavurdilmögi, tarihi ehmiyyətli vaqa urli. Belin şiali Türkmenistan, Demirgadı gün orta, gün vatar gün noğru uğurlarının çatırıgını amatlı çayakta yerleşmək ulu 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 ulu

Bu Türk Türkmenistanın halkarı inşiğine ki avrayının belende kalmanı Duşuklarda Türkmenistanın ulu ısaşarı geçerlerini ösürmek, burada hizmetlaştığı iyi şenleştirmek hem de uluru iyi şüzünü amaraşırmak oyuncu dünya ehmiyetli başlanışlarına ayrı tin ünsörli. Ulung milletler birleşik tarafından ıqra edilmegi tekliplerini dünyanın yurtları çöyünü dervai duşuklan ahrına olara qatnaşıcıları Türkmenistanı burada xalqara xidmət etməyə gəngətmək hem də durova uluq logistika düzümünü dövlətməklə bağlanışlı məsələləri ümün çüdülə yəni qanaqatlanma bilan belədirlər Vökiliyetlən ağdalarayı ulu uluğumunu bidin yurdumu bidin qatnaşqları öfirmək çünü ulu mümkünçülüklən bağırdan aydıb, neticilə qatnaşqları putronurmağın zirurdu onu nöqtudlar. 20 Augusta Turkmenistanyň Milli Giňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbany Uly Berdimuhammedow, Milli Giňeşiniň mejetiniň başlygy Mehmet Baba bilen birlikde Turkmenistanyň döwri serhet gullugynyň ýanyna gyýym. Ýurdumyň Harby hukuk goraja edaralarynyň hujurlyk müdiretiniň TD binalar toplumynyň açylyş Bu aqa yurdumdan yaralu işlerinin maddi enzamen biniyadini duru vapraştırmaq və pulturanırmaq, xarbu uluqçulana digişli qulluq və yuqır dirəcəli, yaşay şərtlərini dörətmək qoyncə, duru tarapınana maqtatnamrayn şərlən, amara şərliyananın novu taqı beyanlı urlə. Bu ýerde Yurdumyň Öňe Görünme Ministri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary gün öňüdi. Türkmen senanyň döwlet kärkitgullanýan agy. Yurdumyň haryby hukuk gurajy edaralaryna gözegçilik müdiretiniň TD binalary toplumynyň açylmagy münasibeti bilen geçirilýän daýbarana taýýardyr. Milli geňeşe halk masadynyň başlygyna, Milli geňeşe mejlisiniň başlygyna hasabat berdim.

Serhi de wadari aydın saad wa tanstopornoğun yerine itirana jaan wa tanım turkmen saan atli. Edebe saad kampaziciyasi. Ve yür ünge watan atli. Bi tarap watanmada ye turkmen khalqinan aadı birin watpediyana joğuşkunda aydın. Bi yerde gurulun davara öz borçli bayramçilik uyguşkunda çaydı. Bayerde, ýerde hormatly Arkadagymyň we Milli Geňeşigiň Mejlisiniň başlygy Aýdymsafar Saporunyň agdalary bilen gurrunyňda şolup. Ürümne çeper durujlugynyň öwrüleri TD duru diýeni Aýdymsafararyň milli synow haty. Haşam baýlaşdyrmak gurunalar, ýa yani, işler bilen gyzyklanýararyn. Toparung awalary Türkmen Milli Sinonuna durung tarapna we ruhuna laýyk derejede iş bermegi, taryhy nägile öýdä çykarmak we çeper derejedeň ähli uludaňga ädädöle baýlaşdyrmak, döwlet derejesinde aradylan üçin täsirük hoşallyk bildirip halkymyň dünýäsine baýlaşdyrmak, milli synowat medahy bilen utarmak üçin şu ýol duran bölepläňiň üstünliklere ýetirmegi üçin ähli zerur tägallar däne gaýyrmajakdyklaryna ananýardy. Soňrow arkada Gurban Gurberdin Pomedov Milli Gengishin Mejitinin başlığı Mehmet Bevren birlikte TD binada toplumunun toy bağını kestiler. Yurdumuzda yaýbanyň urany harby ýurtlary durmuşa çykmaň şeýaklaryny gurlany binalar toplumunda hojalyk müdiriýetiniň harby gurluk şornyň ýokary derejeli gurluklary we oňaýly dinjarçyny ähli zerur şertleri döredilipdir. Yurdan xarı uyku qoruji daralarının xojuruq müdiriyetinin binada toplumun çağında qurulan desxalar ulurdu üçün edilən mümkünçülük vardı müdiriyetin başlığı Amanov xəsabə verdi. Və xarı uyquluq üçün yetilən nə xarxanı eskirlən gətə xanəsi ulurdu dördülən mümkünçülük və beyləki uğurdoş desxalın ayrıtınıqları indi xarı uyquluq şonu yerni tərəyan 150 orunlu xarvuluk şulanga naxara xanasana yuqumlu taqamlar tayarlamaq, xarvuluk şulanga talaba layiq imitlenme uçene eqli ziru şerhtar üpçün edilibdir. Naxara xananın ve aşxananın encammaştırılışı uluğun arasaçılıq derecesi. Xeadar kıdaman talablarına doğru layiq geliyye. Milli Gengishin Xalq Masalanan Başıgı ve Milli Gengishin Mejiyesinan Başıgı Xarvı Gulluqşar Çünü Tayyarınlana Tağamdan Yukumuluk Derecesi Olağın Gornuşlar Ben Naharxanada milli tagamdan durluk onuşur tayaranıp olonga tagamlarına yukumuluk derecesine mühkümi ehmiyet berliye. Belenşi ali xarubu xu qoruji daralan xujuluk müdiretinin binadar toplumdan çayaklarına xerekide diyana Naharxanadan xedarkıda mantalaplarına doğru layik incamlaştarılmağı onu Nahar tayarlama uçini zirur uruna eyaqli mümkünçülüklü dürü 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 Bu yerde gahrman arkadamyny we milli gengişiň mejlisiniň başlygy Harbi gulluk şor bilen söhbet edip, ulumy gulluk şertleri islegi ardulary hem-de boş wagtlaryna näme bilen meşgul ýany Gürrungdaşlung da uamina xar vuglukshari ölornanga ühugusi diyana ükunarlar vardı gürrung verdilar. Xurmata arqadamada ua milli gengashanga mezitana uyor başta. Eadar kudu urda yurdmada yaaslanga kemme taraplayin belimli. Hunar eylara bulma dugru tarapunana eakhli zirur tagallalang

Bu yerde bölünüp berlene 270 hektar yer bölükörne Xarbuguluqçor tarapından ösürilip eşdirilýän. Güýük bagçy we meýwe önümlerini ödürlük ünüşler bilen tanıştyrylýar. Şeýlekeme bu yerde et we et önümlerini, süýt önümlerini möhüm ýerin berilip durýar. Munyň özi ýurdumyň Xarbugul hukuk goraj edaralaryny hojulyk müdiretine degişli düzümlerde maallarçylygy we goşulygy möhüm ähmiýet

Xaribu qulluqsu aturlarashp milli mille baqvansiluk tezribetini ichgini ugrun yanimaydi, biyerde niyugu baqlar sapmanin uezborsli usurlorini gor koddi. Munungozi, xaribu qulluqsuyon baqvansiluk hunayarini kimsidi ilaliyan onu gor koddi. Xaribu qulluqsulari teyade binadar topluminin acharisda varasini, qatnashaniniqlarini, uezorinin uqulluk yagdilarbilan qidiklaniniqlari chini xurmati arkadamida, mille gengashini meclisinin baslini tüyis

Şüleheme ýokur derejede injam mäserlänli efirga taýka nanyny harwy gulyk soruchy niyetlenän bilen bir hatarda. Olary harwy sport we aförnunga görnüşli öýläp duram. 20 aý sapar ýurnadany hyýal edäman gürküd jurny, laýyk derejede injam mäserlänli duqm töprümyny ekologiýa taýdan arassa, çyýma ýlan

Şelehemi bu yerde Milli Gengişin <imitation> Xalq Masadanın başıgı Qurban Oğlu Berdim Xamet Fahim ve Milli Gengişin Mejitinin başıgı Mehmet ve Xarbi ve Hukuk Qoleji Dararını üsürlük yetiştirilene Türkmeni Alabaydar Kiyadarki dörde şöhratli pederlemedin ıhlatından biniyat bulunu alabaylara xarabu yuqo koreci daralan gulluklarını ulanuluyen. Bir yerde Türkmen milli guvancı olanı alabaylarını üstürp yetiştirmek ve ulan uqoyplarını xatam keymelleştirmek uğruna yukarı dereceli mümkünçülüklerini dördürlülünün uçunu yurdubdan yaralı uçlarının belantifir kredi başlanı. Hormatlı arkadamda tüy sürüklü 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 Milli goşunyň gorunç ukyýyny we oňa maddi enjamen binýadyny watanymyzdan bir tarapy derejesine esaslanýan we gorunç häsiýeti harbi doktrinasyna laýyk derejede öýde derli berkitmek hormat prezidentiň we Serdar Berdimuhammedowyň himişelik ünsmerkezine taqlanýar. Şäherlikde haryw hukugy gorujydarlaryndan hujuruk medeniýetine ekrançylyk meýdanlarynda üsürli peýdirläni, ekinleňge dürli görnüşlerini, haryw hukuglaryna ihlasy we zähmeti höwän, ýetşereni ýerimişlerden we wagt hyjurukda adamlygy durutlarky şol nädirlen şahsyýetler üçin

alaikotim, dugrutlar kushun net hirbilinyan shagadara gusurlim. Ýaş gürliýän ýaşly selwara daýka arada maşgala gymmatdygynda bilen ruhy taýdanlarym, munafysdy dowam etmek. Gaherman arkada buňdan başgaça güňçe durmuşga geçirilýän milli ansan perwurdäpleri, esasanam ýürgileri, durmuş urly ýöwrestigasynyň aýrylmaz bölegini urlde. Ýaş türkmen sanlarynda ruhy gymde beden taýdanyny saýdyny ösdürmegi we zehin başarnyklaryny doly açylmagy üçin ähli şertler durduryýar.

Arkadaşlar sevdalarımdan ama aşırıyanı eğer türlü özgürtmeleri yurdumdan her bir rayetine münasip durmuş şartlarını dürütmekle uygun oturlanırım. Ata vatanımdan her bir yaşayıcısının sağdını hem de ruhu veren yaşamağı, işleme ve sapalı deyin zanma uçunu dürdüleyen şartları sözün doğulu Bu avatta dine Balkan vatanımdan ama aşırılan hemde de tezde badalığı verilen işleri misal getirmeğe Balqınava şəhərinin qoluyuna yerləşən Molo qarış paxanasına şolun xətarında görkəzmək bolur. Adrowa et urlun bu melhemler mefkerenin şpaqanı hökmünnə məşğurluğu ey olmağını Molo qarı kölünün ayrətin ornu var. Öl xanatına daşqı urşovdan gelip quyan hiç il aqavan, deryan, çayındır çeşmən yoxluğuna qaramadan qudurotlu kölün suyu yelin əxli patlını şol Munsteznede bu köle täwir taýdan ýokur becerijilik häsiýetine eýedigi bilen tapawutlanýar. Gahryman arkadağymynyň türkmen sanaty we saglyk gorag ösürmegi, almy ifaferat kitabynda mowlagaryň paýganyň ýokur derejeli bezer häsiýetleri baýdygy aýratynlyktaly. Bütün dünýäde meşhур bu paýganyň maddi enjamlarynyň binýadyny gaharam pôtolan durmagy, her bir damaňyň kämil luqmançylyk enjamlary bilen 3-nji derejeli nutgulyk derejesi çykarylmagy iňleşlemidig. We bu ýere gelýän köp sanly daşary ýurtlylaryň şpaýhana bezergetine bolan berwerlikliligini talaplaýy, kanaagatlandyrylmagyna doly mümkinçilik berýär. Hakykatyna, bu täsin kölün şpaýly palçygy bezer sýahýetiniň ýöwrüligi weňse tutuş dünýädä öň hatarlarda durýar. Ol kentliň sowuklamagyň öň nalmagy, gur aýryny, ýürek düşýän ýaýalary, öwrgüne aýyrmak, sowuklamagyň en çäme keseller bezermekde öz boluşly melhimdir. Şpaýhanada nerw we daýan seraket ulgamynyň kesellerine netijeli bezerliýär. Bu yerde gılgın palçı arkalı edilen emler beden ağnalar üçün juda peydalıdır. Şeylekin bezergi almağın neticeleri odolu bilen onun düdümünnäki organik we organik däl maddalaryň, mikroelementleriň, biologik işeň maddalaryň, vitaminleriň, garmon görnüş maddalaryň hem de radioaktiv maddalaryň mukdaryna bagly bolup durýar. Tewegi köýlüň şort we onuň bezerş täsirem onuň gyrmarsal palçygynyň gydan kemdäl. Köýlüň ýokary derejede minerallaşan şort we xlorly, natriýli, magnezli suwlara degişlidir. Düdümünnö köp muqdarda kimik elementler, birleşmeler, mikroelementler bolan spalsuň üýtgeşik bezerjilik aýratynlyklarynyň boljak dogam ikursudur. Palçyk dersuwy nowat ma nowat kabul edilen nedirleri we boğunlary duw diýgnamagy, bil sünklörüniň sowuklamagy, guragry, nerw kesellerini en ýa-da ensem kesellerden öňün almagy ýardam edýär. Spaganang döwrewa peýder klaman binalaryny näsaglara suwasy okulmak, beden terbiýe, ultrates barlygy, we biýahimiki hyzmat ýoly goýulýar. Şpaxanada lay, dullu su, elektrikleştirilen palçıq we ışıq bilen bejeriş usuly. Sağaldış maskları o qolumu arqali bejergiler amala asırlıya. Molla qara şpaxanasının bil oň roketelleri bölümi tutuş merkezi adiyada ýeke täkdir. Bu yerde sapaly din zalyp saglyklaryny berki diýenler, adam süýnür diýen fiýataty günnelik durmuşymyzyň bölünmez ýörelgesini öwren hormatly prezidentimiz arkadaşlar ferdarymyzy alqyş sözlerini aýdylar. Мен Балкан вилаятының Балканава шәһәрнең яшәүчесе Майсаул Ана Таганова. Хөрмәтле президентимдин таясыны бидин юрдымыз гүн-гүннән гүлләр, гүлатчыр, өзгәрәр, өсәр. Кахрман аркадагы мәдән башланышларын дәвам итә, дәвам идән. Хөрмәтле президентимиз юрдымызның һәрбер өсешенә дисәң, улы үнс берип

Şeýle bir ajaýyp enzimlar bilen enzimlaşdyrylan şu pahanada din zalmaň, taglyňa teretdirmäň özüniň bir aýra ten bir ledeti bar. Şeýle bu laýaraş pahanasynda bir gülör ýüzli, mehirli luqmanlaryň şeýle bir maslahatlary, saglyk barada, saglygyny keltmek barada ki, ber ýan maslahatlary, şeýle bir tehnologiýalar bilen enzimlaşdyrylan şeýle bir ledetini biz Yurdumuzda şeýle ajaýyp döwletde ýaşaýarlygymyzy çyn hatgan beýlenip şeýle ýurtda şeýle spahanalarda din zalmany mümkinçilik döredän çyn hormatly prezidentimiz de biz hemişe öwredimiň köp-köp köp sag bolsun diýär. Elbetde Molla Garaşpahanasynyň bir ähli şertler dolu görüdülün ne bir jana yakımlı melhem çaylarının ödü her adamın sağlığına hat hem peydali bir de hem şu fırsatdan peydalanıp hormatly prezidentimizin janının sağ bolmagyny il yurt bäxwet işlerini mundan bu ýany da rawaşlyklar edilmegini tüý sürekden ardy edýär. Men Balkan welaýatyndaky Mollagaran şephahanasyna gysalygymy berkitmene geldim şu taý. Şu taýda loqmanlarym hemme zaman goý söýejeler, nahar zatlarym hemme zaman goýy. Bu ýerde adam saglygyny berkitmene hemme şertleri bar. Mollagaraning suwy palçygy hemme zatlary canına ýokumlu şipaly. Yurdumyzyň şeýle şephahanalaryň barlığını bilgen ýars. Şu şephahanalaryň ortbolan arkadaýymyza köp-köp sag Onu bir Hormatly Prezidentimiz, arka dağly serdarymyza köp-köp sag bolsyn haýajyň. Goý onuň jany sag bolsyn, bilenip başy, aman bolsun. Hormat Prezident we Baş Şolbagyny gözeltiw etmeden, xairany hazirje. 33 künje görnögüreb sagamakda, almat haýdany öwrenmekde, diýarmadan güräkhanlary we çäkligli güräkhanlaryň giň

Amy Derya'nyn orta qymynyn hemde Derya'nyn kenarlarını gursa walayn toqoyluklon. Derya yaqa gydulgum wa garugum tehralarının ekolog ulgomlarını ilmi saatlarda ürönmök, gorab saklamak maqtada bilen dörödülön Amy Derya goro khanasi 133.000 gektar meydana yeli. Goro khananın gorollü, qabaqlı wa nargid bölümlöri, lewa pulaytının demirgadık gunnogor bölümlöni, dianau darganata faravitraplarına yerlashib 48.350 hektar meydana tutya. Gorohananyň 6500 gektarny kenariýaga toýuklar, 36320 hektarnam garagum we gydylgum tehralaryň belli bir çäkleri ýeli. Meydany 28177 hektardan ibaret Gorohananyň narygy bölümi diňe bir kenariýaga toýuklardan ibaret bolman. Eýsem Günnogor demirgalyk çäginde gydylgum tehralaryň tebigi gödelliklerini öňüne jemli. Gorohananyň bu bölüminiň 3246 hektarynyň toýuklary ýeli. Beýikligi 13-14 metre ýetýän torunly ýygda agaçlaryň duş gelmegi oň has ýerki köýnü toýlugyndan habar berýär. Ami deriýanyň çepkenarynda gabaqly owatyndan 6 kilometr aralykda gorohananyň ady bir gabaqly bölümi ýerleşip, günortu gün matarda garagum tehrati, demirgadyk günnogorda gyzylgum tehrati bilen araça ýaklaşýar. Bölümün tutyan umum meydani 18114 hektardan ibaret bolup, şoň 1196 hektarın toqoyluklary ýeli. Bölümün ýer üstünin gurulyşy durluk bilen Bu ýerde suwly, gamyşly çökötlükler, gum depeleri, feýrek we gur toqoyluklar duş gelýär. Am derya döwlet TV gorohanatyny daşgur şo goro gorama gorohananyň üsümlik we haýwanat dünýäsini ekologiýany öwrenmek boýunça ilmi barlyklaryň ençe meta alnyp barlyk. Goroxanada ötümlü kemdə xayvanat dünyatının dikeldilməgi xasa baylaştırılma uğruna netizeli işlər geçirliyə. TV Goroxanada qaxırman arqadağımıdan Turkmenistanın dermanlıq ötümlüklərə atli, köp tonli, ılmi enskilabiyyət kitablarına beyan ediliyən ötümlüklərin enşəmətinin duğuş geliyənləri bellərlikli yaqdaydır. Bu yerde yuqori qurilishli o'timliklarning kuydi 27 ko'rinishi bo'lib, gesirlan ilmi varlig'ining natijasida qoroqxonaning takrorlik maydonlarini durli o'timliklarning 125 ko'rinishining bardig'i aniqlanli. Shuning aratida takrorliklarda dermanlik kayfiyatli o'timliklarning 15 ta duch keladi. Tokoy do oluklor do utimluklun 86 gornish gavat gelib solun 30 don gaurak gornishnin dermalik utimluklordug aniklandi. Xalkin arkadaqli zamanasi ilin do gulotimin tarapindan alinparlian mokum ekologiya siyasatin durmusi gornosturmokta, TV ayaulu goz bilen gharab, TV ugozoluklori ber qorab saklamakta. Goro işgarlar iskarlar tarapindan nitizili islar getsirliya. Ami deriya do gulot TV goro khanatnin iskarlari ber karar vatanmadin ekolog avodansalagin upsin etmakti. TV ugozol ýerde ödülýän giň mümkinçilikler üçin arkadaky derdarmyda alqış we hoşallyk söýlerini aýdýarlar. Hormatly şerhäder bolsa gepleşmede hepden dowa mena garaşylyan howa barda ýurdumdan taýýarlanan maglumaty siziň edýärler. Hormatly ýaly milli ýaly senanamasynyň ýallaraq dowam edýär. Mahrwan adamlar gelingin bolsa August ayyny 22-sinden August 28-sine çenli gepdäng dowamyna yurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylan howa maglumaty bilen tanşylalyň. Ýani geljek etdäniň dowamyny yurdumyzyň çäýini demiradykdan salgyn howa akynyň aralaşma netijesinde howanyň gejek temperaturalary durnuk ýagdaýda taqlanmagyna garaşylan hasta Yurdumun Balkan vilayetini atkan bir howa bolup, bu nogrdan demarat bu nogra örnek ti tilik skontu teket 13-den 11-16 metr etgen şimalymyz möne kimde howaň temperaturasynyň gejeleri 10-24 gradus, 28 gradus üçin mayl, gündizleri 32-37 gradus ýa-da 29-34 gradus mayl bolman agraşylýa. Diyarmyz ahal vilayetini ad bulutly howa bolup, demarat bu nogrdan tilik skontu

Gunizara 20 di 30 gradusy, 30 maylon mana garaşylyap. Diyarzyň lewap bolaýtyny al bolup howa wer. Demirat nogordan 7-10 11-16 metr etjen şimalyň suwuny, hemde howa temperaturasynyň gejelerine 10-18 gradusy, mayl, 28-30 gradusy, 36 maylon mana

Gecelerin 15-17 arad olsun, 20 karat için mayıl, 18-30 arad olsun, 30 arad Hormat eylaşlar, yurdun vancı Ağustan 22-ni magnet qaydesasının dörnü qiyadı da taqlan manu araşılıyor. Məhruvan adamlar, siz Ağustan 22-nin, Ağustan 28-nin çenli kəptan doğamını, yurdumuzun olayitlarına kəmda paytaqtımıza bolmanu araşılıyor. Hovama bu mətəvələn tanış olunuz.

Mehriban adamlar şunun men watan habarlary peşimde jemleýäs. Bir karar döwletiň täzeýä menen galkynçy döwrüni ata watan amada Türkmenistan ähli wawatlarda ösüşleri ösüni. Ähli ösüşleriň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnürim. Hoşda edi